Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko bilen duşuşmak üçin Kiýewe bardy. Munyň ýa-ni Fransiýanyň prezidenti François Hollande we Germaniýanyň kansleri Angela Merkel Kiýewe we Moskwa barýarlar. Taraplaryň gündäwir Ukrainada parahatçylygy gazanmak maksadyny öz öňünde goýýanlygy aýdylýar. Kärdeşim Ýowşan Anny Gurbanyň berjek maglumatlaryny dinläli. Fransuz prezident François Hollande ve German kansler Angela Merkel günnäwir Ukrainada parahatçylyga iteri bermek üçin Kiýewe hem Moskwa gurýar. Hollande Parisde gurulan metro ýygyny özüniň Merkel bilen 5 fevralda Ukraina prezidenti Petro Poroshenko 6 fevralda Rus prezidenti Vladimir Putin bilen boljak duşuşyklar mahalyna konflikt togtatmak üçin teklip etjegini aýtdy. 5 fevralda Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry hem Kiýewe geldi. NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg 5 fevralda ýaranlygyň günnäwir ganatynyň güýçlendirilmegi wagtyndaky çäreler ortaýetin agresiýasyna jogap diýdi we Moskwany günnäwir Ukrainadaky separatistler gollamagy beýletmegi. Şeýle dolary sentýabrda baglaşylan ýaraşygyň şertlerini berza etmekler üçin basyş görkezmäge çagyrdy. Stoltenberg Brüsselde NATO'nun gorunmak ministrleriniň duşuşygyndan öň çykyp görledi. Bu ýygnakda kiçik komanda merkezler setinde öretmek, naýda başy goşunyny düzmek we onuň korpus derejesindäki baş ştaplaryny Günwatar Polşada ýerleşdirmek barada maslahat edilmegine garaşylýar. Bu merkezler ortaýetden islenni kopawanan portatyny regiony gyssagly arka durmaga taýin bolmaly. We will decide on the size and the composition of the new spearhead force. Biz täze inisiatiwa goşunynyň möçberi we düzemi, onuň bir näçe gün içinde gerekli ýerine ýerleşdirilmek kepilligi barada karara geleriz. Biz özümiziň NATO'da gaýtagul berji güýçlerimiz hem berkiders we günnäwirdaky ýaran ýurtlarymyzyň altysyna komanda we kontrol birikmelerini döretmek barada karara geleriz diýip Stoltenberg jurnalistlere aýtdy. In 6 of our eastern allied countries. Ol bu çäreleriň ortaýetin halkara kanunçylygyny bolup, mart aýyna Krim regionuny goşun ýerleşdirip referendum urnap, Ukrainanyň Gara deňiz ýarymadasyny anneksiýa etmek bilen bagly agressiw hereketlerine garşy görülýän çäredigini, Kiýewiň hem Günwataryň bu referendum bir kanun hasaplaýanlygyny aýtdy. Stoltenberg NATO bilen ortaýetin arasyndaky praktik hyzmatdaşlyklaryň ählisiniň togtadylan bolmagyna galýanlygyny, ortaýetin daşary işler ministri Sergey Lavrov bilen 6-8 fevralda Münhendäki howpsuzlyk konferensiýasyna berilenen duşuşyň bolsa, syýasy dialog kanallarını açyk saklamak tagallatynyň bir bölegi boljakdygyny aýtdy. Kiýew bilen ýaranlyk ortaýety gol-golaňçylar gollamakda, olary tälim we ýara bermekde. Ukrainada aprelden bäri hökümet goşunlaryna garşy töweşýänleriň içine harby geňeşçiler we eskeri bermekde aýplýar we NATO ortaýety Günwatar basyşlaryny güýçlendirmek planlaşdyrýar. We are calling on Russia to stop support for the separatists. Biz ortaýety separatistler gollamagy beýletmäge, Minsk şertnamasyny hormatlamagy hem de separatistlaryň ýaraşygyň şertlerini saklamak üçin olara bolan täsirini ulanmaga çagyrýar diýip Stoltenberg 5 sentýabrda Belarusyň paýtagtynda gol çekilen ýaraşyk alaşygyny nazara alyp aýtdy. Birleşen Ştatlar tarapyndan fitneçileriň ortaýet gollawyna hüjuma atlandyrylan we bir näçe hepde çeken gazaply töweşlerden soň Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Kiýewe prezident Petro Poroshenko bilen gepleşmäge Döwlet departamentiniň ul derejeli we resmi Kerry'niň Birleşen Ştatlaryň Ukraina täze ýaraşyk gepleşiklerini geçirmek wagtynda gollawyny bildirjegini aýtdy. Şeýle dol adynyň $16 milyon täze insanperwer kömegini eglan eder. Bu duşuşyk Washington Ukrainany onuň separatistlere garşy töweşinde ýaraglandyrmazlyk baradaky syýasatyny gaýtadan heretmäge ýakyn geldi diýen habarlaryň ýaýran wagtyna gawat geldi. Washington Ukraina diňe giýje dürbüleri we radio aragatnaşyk enzamlary ýazylar berip ýara kömegini bermeýärdi. Prezident Barack Obamanyň Pentagony başlyk seçen kandidaty Ashton Carter 4 fevralda Senatyň ýaragly ulluklar komitetinde çykyş edip özüniň Kiýewe töweş ýaraglarynyň berilmegine ýykyn edýänligini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň senatorlarynyň 15 stansynyň ibaret 2 partiýaly topar boldy. 3 fevralda Obamany we NATO'ny Ukraina, onuň öz şerketlerini ortaýetin mögüjeýän agresiýasynyň gorap bilmek üçin gyssagly harby ýardamy artdyrmaga çagyrdy. Kerry'nin Kiýewe sapar mahalyny Birleşen Ştatlaryň Ukraina ýara bermek planlarynyň eglan edilmegine garaşylmaýar. Emma Poroshenko Münhende geçirilejek howpsuzlyk konferensiýasynda öz ýara üçinçiligi meselesini ortaga atar.
Kardeşim Ýowşan Any Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Adatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gozgalýan meseleler barada maglumatlar adathabar.com web saytymyzda, şeýle-de Facebook we Wkontakte sosial ulgamlaryndaky sahypalaryňyzda siz üçin el ýeterlidir. Adathabar.com web saytymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Adatlyk radiosy. Gepliýär Adatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Birleşen Milletler Guramasynyň çağalaryň hukuklary boýunça komiteti Türkmenistanda çağalaryň hukuklarynyň depelenmegine degişli birnäçe ýagdaýa şol sanda milli azlyklaryň öz dilinde bilim almak mümkinçilikleriniň ýoklugyna aladalanma bildirdi. Komitetiň ýakyn günlerde ýaýradan hatawatynda 13-14 ýanwarda Jenewada Türkmenistandaky ýagdaýa seredilip geçirilen maslahatyň jemleri boýunça maglumat berilýär. Adatlyk radiosy Birleşen Milletler Guramasynyň çağalaryň hukuklary boýunça komitetiň Türkmenistanyň çağalaryň hukuklaryny berja edişine beren bahaty barada komitetiň Türkmenistan boýunça hatawatçysy Olga Hazova bilen söhbetdeş boldy. Kardeşim Muhammed Tahir'in geçiren söhbetdeşligini dinläli. Hanım Olga, gelin söhbetimize ýygnagyň hemde ýygnagyň netijeleri barada 4-nji fevralda ýerden raportuňyzyň esas maddalary baradaky gürüňden başlaýyn. No, I will start from the end. I think that it was really a very Men iň soňundan başlamak isleýärin. Bu ören konstruktiv gepleşik boldy. Netijede biz esasy problemalara göz ýetirdik. Türkmen delegasiýasy hem bar bolan boşluklara göz ýetirdi. Biz şol problemalaryň çözgüdi ugrunda iş alınıp baryljakdygyna umyd edýäris. Esasy meseleler babatda görüň edilende ilkinji agzalmaly problema çağalaryň hukugy barada görüň edilen temalaryň hiç biri boýunça takyk sanlaryň ýokdugy ýa-da takyklygyň gaty azdygy bilen bagly. Onsoň problemalar boýunça jekmeji görüň etmek gaty kyndy. Sebäbi biz şol problemalaryň derejesine göz ýetirip bilemzok. Türkmen delegasiýasy ýurtda bu urdan iş alınıp barylýanlygyny aýtdy. Olar halkara derejesinde ikrar edilen degişli mehanizmi Türkmenistanda işe girizmäge finansiýandyklaryny emma bu işin wagt talap edýänligini aýtdylar. Ikinji problema konwensiýanyň çağalar baradaky maddalary hakda görüň edilende henide çenli onuň maddalaryny iş ýüzünde amala aşyrmak barada hiç hili hereket planynyň ýokdugy bilen bagly. Resmilerden soralanda olar bu planyň ýakynda taýin boljakdygyny aýtdylar. Olar ony durmuşa geçirmek işini Jenewada bolan şu gepleşikleriň netijelerini garaşýandyklary sebäpli ýa-da süýşürendiklerini nyktadylar. Biz şol planyň çalt kabul ediljegine we bu maslahatyň teklipleriniň hem şoňa girizilejegine umyd bildirýäris. adopted as soon as possible, and it will include our recommendations. Hereket planının ýokdugyny aýtdyňyz. Şol plany näme gerýär? Has düşünürkrek maglumat berýärsiňiz. In the country there is supposed to be national plan. I mean national plan indeed. Konwensiýanyň maddalarynyň ählesini durmuşa geçirmek üçin tutuş ýurtda nähili iş alınıp barylmalydygynyň milli plany bolmaly. Ýagny şol plan çağalaryň hukuklary boýunça konwensiýanyň ähli maddalarynyň iş ýüzünde amala aşyrylmagyna gözegçilik etmeli we jogap bermeli. Şol plan magarif, saglyk, sud sistemasyna el ýeterlilik, enatalaryň arasyndaky ulalaşmazlyk döräňde çağalaryň hak hukuky meselesinde bu ýagdaýda sudyň oýnaýan roli bularyň ählisi çağalaryň hak hukuklary bilen gözgüni bagly meseleler. So these are all issues that relate to children's lives and children's rights. Raportuňyzyň bir böleginde çağalaryň hak hukuklary depgilenende olary barlayan mehanizm ýok diýersiňiz. Çağalaryň hak hukuklarynyň depgilenmegi diýeningizde siz nämeleri gözüňde tutýarsyňyz? Generally, we discussed it quite a lot. That basically there was information. Çağalary ýençmekligiň ýurtda olara jeda bermegiň bir guraly hökmünde ulanylýanlygy barada maglumatlar bar. Çağalardan maglumat almak üçin hem urmak arkaly jedalandyrmak ýaly hereketlere baş goşulýanlygy hakda maglumatlar gelip gowşýar. Elbetde Türkmenistanyň gynamalara garşy kanuny bar. Şol kanun konwensiýanyň bu urdaky maddalaryna hem gawat gelýär. Emma muňa garamazdan ýokarda gürrüň edilen şonuň ýaly çağı gynamalarynyň durmuşda bolýanlygy hakda maglumatlar bar.
Has umumyrak gurrun etsek çağalary gynamaklaryň dürli görnüşlerini agzap bileriz. Munyň dürli yerlerde we ýagdaýlarda ýüze çykýan bolmagy mümkin. Meselen mekteplerde ilki bilen şol gynamalary barlaýan bir mehanizm bolmaly. Şu gün onu barlamak we onuň derejesine baha bermek gaty kyn. Sebebi hiç hili statistika ýok. Emma şol bir wagtyň özünde de çağalaryň hak hukuklarynyň bozulýan we olaryň dürli görnüşdäki gynamalara duçar bolýan halatlarynyň bardygy hakda bize maglumatlar gowşar. Şonuň ýaly ýagdaýlara doly baha bermek üçin garaşsyz mehanizm ýok. Elbetde ýurtda adam hukuklary we demokratiýa boýunça instituty diýen bir gurama bar. Ol prezident edaratynyň howandarlygynda iş alyp barýar. Ýagny ol garaşsyz däl. Haçanda men öz başda gurama diýenimde dolulugyna garaşsyz guramany gözüňünde tutýaryn. Ýagny ol hiç bir resmi edara degişli bolmaly däl. Bu arada guraljak garaşsyz guramanyň çağalaryň we olara wekilçilik edýän adamlaryň şikayetlerini dinlemäge we degişli çäreleri görmäge hukugy bolmaly. Galy bersede gynamalara duçar bolan çağalaryň şikayet edip biljek we eden şol şikayet üçin olaryň gynamalara duçar bolmagynyň öňüni aljak işçiň mehanizm hem bolmaly. That would protect those who filed complaints. Birleşen Milletler Guramasynyň çağalaryň hukuklary boýunça komitetiniň Türkmenistan boýunça hatawatçysy Olga Khazova bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Türkmenistanda çağa däkmedi kanun taýdan gadagan edilýän hem bolsa Daşoğuz vilayatynda bazarlarda işleýän çağalaryň köp duş gelýänligini yerli ýaşaýjylar görüň berýärler. Gazanç edýän çağalaryň köplençi öz maşgalalaryna kömek etmek üçin agyr däkmede baş goşýanlygy aýdylýar. Habarçy Sultan Açylowanyň Daşoğuzly pensioner Jumabay Aşyrow bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Çağa däkmeti ulanylýar Daşoğuz vilayat. Mundan öň çağa däkmeti ulanylýar. Häzirki wagtda çağa däkmetini özleri atynetine kömek üçin barmasa häzirki wagtda mektebi ýatyryp, ýa nimäni instituty ýatyryp, ýa başga birini ýatyryp, pakta ya başka bir işe eltip turanak. Yöne däme, bizim häzirki wagtda at çapyşyk bar, başka prazdnikler var. Şolara çağılar, özü inisiativasy bilen özleri barýarlar. Mecburi gatnaşdyrylýan yerler bolýar çağanyň. Olimlaryň aýtmagy mümkin. Şolary nime etmeli, getirmeli diýip. Ýöne pakta iş üçin men şu adaçyly meydanda pakta şonçyly ýaşap. Pakta ýygyp berýänni, ýa suw tutup berýänni bile göremek. Ýöne bu käbir kişilik çağalar özüne 5-10 tenge tapmak üçin nime bazara barıp kişilik arabacığı var. Şoň bilen nime barýarlar. Yük alan adamlara kamerasyn alan yüklerini maşinine çeli ýene bir ýere çeli getirip berýärler. Näçe ýaşlaryndaky çağalar şöyle taçkyda turup gadam jetlerler bazarlarda. Şu çağalar 12-13'ten 13-14 ýaşlaryndakylarym bar. 18 ýaşlarym bar. Ulukun adamlarım var. Sebebi olaryň gelen adamlar yükünü maşiny çeli eltirýär. Onu hiç kim zastavy edip eltenek. Ýöne çağalara bir kemanat pul gerek bolup edip beren işleri. Şolar ýaly çağalaryň sany köpmi? 5'te 3'te tapylýar her bazarda. Bazaram köp, Daşoğuzda da köp, başka etraflarda da köp tapylýar şolardan. Bazarlarda var. Şolar näýelik ýeter ýetmez masgaranyň çağalary bolýarmy? Nämeden şolar ýam şu kiçilikden taçka turmaga mejbur bolýarlar. Men onu ýeterlikden ýetmezlikden onu bilemem. Ýöne üstü häzirki zamanyň abat kemleri däl-de. Ýeter ýetmezlikden muhalif pikir edin. Şu bazarın polisi işgärleri bolmaly, hakimlikleriň gödäwçileri bolmaly. Şular şu çağalaryň şular ýaly iş bilen meşgul bolmagyna näýelik garýarlar, şolar bazarlardan gowmaýarlarmy? Endi gowperen bolmasa men ozala gowanakdy. Şolar gowlanaganda. Endi şolar okuwdan boş wagtlary meşgul bolýarlarmy, okuw wagtlaryny okuw taşlap gitýärlermi? Okuwdan boş wagtlary diýerler. Bazar günü diýerler. Başga wagtny men göremek olary. Halkyň ýaşaýyş derejesi pek hataplanýarmy, kanagatlanarlymy? Häzirlikçe pes hojalyklaryň bar. Sebebi olar hiç zat eliniň gelenek. Kamersantlar var, yine şoňa medes nimeler var. Fermer hojalyklary var, 100 hektarlap, 50 hektarlap yer ekenleri var. Olar birazraktan köp öňe boldy. Aýa berkilerden barynda köpçülik ayak geyim aly bilmen ýörelerim tapylýar ýylyň arasynda aýdylýar süre aksaksız bolmaz diýip aksagy tapylýar.
Habarçymy Sultana Çylowanyň daşoguzly pensioner Jumaway Aşyrow bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, şu gün türkmen jemgyýetinde çağalaryň hukuklarynyň depelenmegi bilen bagly siz nähili ýagdaýlara duş gelýärsiňiz. Azatlyk radiosynyň Facebook hem Wkontakte sosial ulgamlaryndaky sahypalarynda orta atalan bu sowala okuwçylardan hususan da şeýle tesbirler gelipdir. Ediz Döwletow okuwda mugallimler, urýarlar, söýgärler, meselem üstünden gülüp maňlaýyna ikilik ýazyp bütün sınıfın öňünde dik durýarlar. Okuwa tahyýatsy gelenimde okuwa girizmezden sowukda garaşdym. Aýakabym ýok we öňkü ýyl alan krasowka bilen geldim, ýene okuwa salmadylar we ejem bilen kardyna aýakap hem tahyýa aldyk diýip ýazýar. Muyassar Jeparowa bu hiç de gowy däl diýen pikirini orta atýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň azathabar.com we Facebook hem Wkontakte sosial ulgamlaryndaky sahypalaryna syýahat ediň, tesbir ýazyň. Türkmenistanda çärelere gatnaşdyrylýan çağalaryň suratlaryndan düzülen täze fotosergi hem biziň saytlarymyzda siz üçin el ýeterlidir. Birleşen Milletler Guramasynyň çağalaryň hukuklary boýunça komitetining Türkmenistanda çağalaryň hak hukuklarynyň berja edilişi barada ýaýradan hatawatynda çağalaryň urulup ýenjilmegi bilen bagly wakalara hem üns berilýär. Şeýle ýagdaýa ýol berilmezli ugrunda Türkmenistanyň kanunlarynda nämeler göz öňünde tutulýar? Kardeşim Ýowşan Anurwanyň Türkmenistanly grajdan aktivisti Nurwerdi Nurmehmedow bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Nurwerdi, Türkmenistanyň durmuş ýüzünde praktikada çağ hukuklarynyň bozulmalary nähili ýagdaýlarda gözilýär, nähili ýagdaýlarda görünýär? Şol bozulmalar esasana haçanly çağany alyp saglyk öýlerine baranda olaryň saglygyny berkitmek üçin etmeli işleriň ören çysyrmlygy, olaryň köplenç tölegli bolýanlyklary göreňne iýilýär. Ondan çağalar okuwdan daşgary, okuw döwründe de okuwçylyk işlerine çekilmeler bizim ýurdumyzda entägem ýüzlerýe şonun döwlet derejesinde biz diýip bilemizok. Ýene bir ýagdaý bar. Okuw wagtynda çağalary siyasi çäherlere gatnaşdyrmak bizde indi ýöň bolan zat. Aýdaly geçen ýylyň netijeleri boýunça bizim ýurdumyzda 55 000 ýakyn çähere geçirilipdir. Şol çäherleriň hemmesinde de çağalar ulanylýar. Bu bolsa çağ hukuklarynyň, onuň azatlyklarynyň, onuň işlewleriniň bozulmagyny getirýän zat. Ýoksa Nurwerdi, şeýle hukuk bozulmalarynyň öňüni almak üçin Türkmenistanda çağ hukuklaryny goraýan kanuny nähili kepillik ýa mehanizm bar? Şu arada maglumat berip biljekmi? Şu arada kägirdatlar men aýdyp biljek. Şol çağ hukuklaryny, azatlyklaryny hem bähwitlerini goramaga urukdurulan çağanyň hukuklarynyň döwlet kepilligi diýen hukuk 2014-nji ýylyň 12-nji maýynda çykdy. Şol kanuny çağalarynyň hukuklary, onuň azatlyklary, onuň bähwitlerini goraýan maddalar bar. Şol maddalarda çağ hukuklary, azatlyklary barda agdalyp geçilýär, emma hiç normalar görkezilmendir. Ýöne biz bilýäs, durmuşda normalar bar. Aýdaly ine çağalaryň saglygyny saklamakdaky normalar. Bundan bir näçe ýyl öň çağalaryň 15 ýaşa ýetmedik çağalaryň döwlet tarapyndan saglygyny bejertmegiň mutlugy barada prezident ýörüti karar kabul etdi. Häzir şol karary laýyklykdy 14 ýaşa ýetmedik çağalary saglyk öýlerine ýa-da kenil hallaryna ertden ekstra ýagdaý bolsa, onu olar mutuna kabul edilýär, mutuna bejerilýär. Emma çağalary haýsam bolsa bir iş üçin, aýdaly okuw ýermek üçin ýa-da sport seksiýasyna ýazylmak üçin görewçilikden geçirjek bolsaň, onu olaryň her bir analizi üçin töleg talap edýärler. Bundan başga da ýene bir zat aýdaly. Sport seksiýalaryna gatnaşmaklyk Türkmenistanyň döwlet tarapyndan mutuna diýilip ketgitlerden. Emma sport seksiýalarynyň köpüsinde çağalardan hökman suratda pul ýygymy alınýar. Egerde şu kanunyny, şol normalar, mutluk normasy ýa-da çağa berilýän ýardamlar şu kanunyň içinde bolanmalsa, onu şu kanuny ulanmak her bir adama ýeňilişerdi. Ýoksa Nurwerdi Nurmehmet Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp beren gurrunňyz üçin köp sag bolun. Selam sag bolun.
Kärdeşim Ýoşan Ana Gurbanyň Türkmenistanly grajdan aktivisti Nurberdi Nurmamedov bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanda soňky wagtda haritlaryň ençemetiniň gymmatlanlygy barada habar berilýär. Soňky maglumatlara görä towuk etiniň bahasy hem ýokarlanypdyr. Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatlaryny dinläli. Doların Türkmen madına olan kursunun yukarı almağı olan bazılarda satılyan haritlerin bahası hem ütkap başladı. Özde dine ordaşı yurtlardan getirilen haritlerin bakaları kımmatlaman, eyse yurdun içinde öndürülen azık önümlerinin bakaları da yukarı alıvurdu. Bu haritlerin arasında hükümetler tarafından bakaları her şeyini bir durukta saklanan et önümleri hem var. Mesela son günlerde paytahtın bazılarına tavuk etinin 1 kilogramının bakası 10 manattan 13 manata çıktı. Yo, kombatladan. Ministri oldu ben no konuştum. Kuşkopmun konuştu. Ben de konuştum. Türkmen hususiyetçilerinin tavuk etini öndürýän beýleki et önümlerinin bakaları da ýokary galdy. Mysal üçin tavuk döşünün 1 kilogramy 17 manat bolan bolsa, indi 20 manatdan satylýar. Ýumurtga hem 40 tenge töweregine satylýar. Mundan ozal bir san ýumurtkany 30 tengeden satmalyp bolýardy. Ýurdun özünde öndürülen tavuk etiniň häzirki wagtda näme sebäpden gymmatlaýandygy halka resmi suratda düşündirilmeýär. Köpçüliklerin habar berýärlerde de bu gymmatçylyk we onuň düýp sebäpleri hakda hiç ýyly maglumat çap edilen ok. Paýtagtyň Parahat mikroraýonundaky bazalaryň täýär söwdegärleriniň aýtmaklaryna görä ýurdun söwda ministrliginiň işgärleri toguň bahasyny ýokary galdyrmagy talap edipdirler. Şol bir wagtda hususy telekeçleriň öndürýän we hökümet tarapyndan belgilenen bahadan satdyrýan tog etiniň önümçiligi üçin sarp edilen çykdyjlary ödemeýändir bardy. Hem hiç ýyly maglumat almak başartmady. Yergelen aýsa gurrun edilen tog etiniň nodal 1 kilogramyň bahasy 10 manat diýilip kesitlen döwründe de söwdegärler köplenç onuň 1 kilogramly hakykatda 11 manatdan satýardylar. Söwdegärler şol wagt onu tog etiniň söwdasyndan az giýdeji alýan döwlen düşündirýärdiler. Paýtagtyň bazarlaryna diňe bir tog eti däl, eýse umumyň et önümleriniň bahalary ýokary galýar. Ýylyň başynda satuw bahasy häkimetleriň aýratyn gözlegçiliginde bolan elin etiň 1 kilogramyň bahasy indi bazarlarda 11-12 manatdan 18 manata çen ýokary galdyrly. Gepin gerdişine görä bellesek gurruny edýän haritlaryň gymmatlamagy şu ýylyň başynda manadyň dolara görä hümmetiniň 18% peselmegine gawat geldi. Şondan ozal 1 dolaryň bahasy 2,85 tengedi. Indi bolsa 1 dolar 3 manat 51 tengeden satylýar. Ýa-da geçsek ozal ýurtda Türkmen manadynyň abaşaryň dolaryna bolan gatnaşykdaky hümmeti 2009-njy ýyldan bäri ütkemen gelipdi. Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, efirde ozgalýan meseleler barada öz pikirlerinizi ma'lum etmekleseňiz, bize jaň edip SMS ýollap hem bilersiňiz. Biziň Moskwadaky nomerimiz goşmak 7 926 236 04 55. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýär. Sazlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.